Hormatly Gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Gowmusyňyz? Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Adyndan belli bolşaly, bu kanal sizi gyzykly we peýdaly maglumatlar, faktlar we wakalar bilen tanışdyrýan kanaldyr. Şu kanalda goýulan videolara tomaşa etmek bilen wagtyňyzy gyzykly we peýdaly geçirersiňiz diýip uly umyt edýär. Kanaldaky maglumatlara peýdaly diýmegimin bir sebäbi de bu berilen maglumatlaryň ygtybarly çeşmelerden toplanmagydyr. İlki bilen şu günkü mawzuga geçmezden öň men siziň ähliňizi şu kanala agza bolmagyňyzy, like basmagyňyzy we başardygyňyzdan bir sany tesbir etmeňizi uly haýyş edip soraýaryn. Sebäbi ol siziň maňa eden ujypsyzca goldagyňyz bolar we meni täze videolary taýýarlamaga höweslendirer. Onda näme? Agza bolup like-ňyzy basan bolsaňyz, geliňinni şu günkü videomuza başlaýyn. Salam dostlar. İnsan ogly tebigy ýa-da adam elleri bilen döredlendigine garamazdan elmidama uly zatlaryň haýranydyr. Tebigy döredlen Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndaky Uly kanyon bolsun ýa-da adam eli bilen döredlen Hytaýyň Uly diwary, ählisi de adamlaryň ünsüni özüne çekýär. Bugün biz siziň bilen bir sany tebigy we bir sany adam eli bilen döredilen uly zatlara serederiz. Şu günkü mawzuğumuza başlamazdan öň men sizden şu kanala agza bolmagyňyzy we like basmagyňyzy haýyş edip soraýarym. Onda näme? Geliňinde başlaýyn. Eger uly jandarlar hakynda gurrun etmeli bolsa, ilki bilen akla gelýän uly jandar pil ýa-da milyonlarça ýyl öň ýaşap geçen dinozawr we beýleki uly haýwanlar bolup biler. Emma şu wagt ilim tarapyndan ýaşaýanlygy subut edilen iň uly haýwan mawy kitdir. Alma ady Balenoptera musculus bolan mawy kit aslynda çal gök renklidir we suwuň aşagynda gök renk bolup görünýändigi üçin oňa mawy kit diýip ad berilipdir. Uly ýaşly mawy kit uzunlygy 30-33 metre ýetip we agramy da 130-150 we 200 sona çenli baryp bilýär. Ömrüniň uzaklygy ortaça 70-80 ýaş aralygy bolup ve kä halatlarda alımlar, balykçylaryň 100-114 ýaşly mawy kitleri hem tutandygyny habar berýärler. Mawy kitleriň ýaşy olaryň gulagynyň içindäki gatlagyň sany bilen hasaplanýar. Olaryň gulak gatlaklarynyň sany her aýda bir gatlak artýar we şol gatlaklaryň sany hem olaryň anyk ýaşy hakyndaky maglumaty berýär. Okeanlarda ýaşadyklaryny seretmezden mawy kitler süýdemdirici haýwanlaryň maşgalasyna girýändir. Mawy kitler her günde ortaça 4 tonna imit ýerler. Olaryň başga bir aýratynlygy hem iň ýokary sesli çagyryş etmesidir. Uly ýaşly mawy kitiň sesiniň ýokarylygy 188 desibele ýetip bilýär. Ýagny bu diýmek, olar 140 desibel ses çykarýan ýolukçy uçarynyň dwigetelleriniň sesinden hem ýokary ses çykarýarlar. Şeýle gaty ses mawy kitlere uzak aralykdan bir-biri bilen argatnyş saklamaga kömek edýär.
Şu wagt dünýädäki iň beýik bina Birleşen Arap Emirliklerinde ýerleşen Dubai şäherinde gurulan Burj Khalifadyr. Onuň beýikligi 828 metr bolup 200 etajdan ibaratdyr. Binanyň gurulşy 2004-nji ýylda başlap 2009-njy ýylyň soňuna tamamlandy we 2010-njy ýylyň ýanwar aýyna dowrly açylşy boldy. Burj Khalifa Emar Properties adly Birleşen Arap Emirliklerinde ýerleşen Emirati köp milletli gozgolmayan emlak ösüş kampaniýasynyň hususiýetidir. Binanyň gurulşyna 1 milliard 500 milyon ABŞ dollary sarf edildi. Binanyň arhitekturasyny we dizaynını taýýarlamakda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Skidmore, Owings & Merrill ýa-da gysgaça SOM global hususy binagarçylyk, şäher gurulşyk we injenerçilik firmasy, Amerikaly dünýäwelli arhitektor Adrian Smith we baş injener hökmünde hem Bill Baker ady bilen tanalýan dünýäwelli Amerikan injeneri William Fraser Baker we başga köp sanly ady belli injenerler, arhitektorlar we jaý gurulşynyň tejribeli ustatlary gatnaşdylar. Binanyň gurulşynyň iň depkinli dowam edýän wagty jemi 100 ýurtdan 12.000 sany binagarlyk ustatlary zähmet çekdiler. Binanyň fundamentine 50 metr çoňlukda 192 gatdan ibarat bolan güýçlendirilen polat we 45.000 kubik metr agramy 110.000 tonna beton goýuldy. Ve ol fundament binanyň her hili tebiği ýagdaýlarda berk durmagyna kömek eder. Binanyň esasy sütününde ulanylan poladyň agramy 100.000 sany pilin agramyna ýa-da 1900 kilometr uzaklyga ýetjek piyada ýoluny gurmaga ýetýär. Vertical City ýa-da türkmençe dik şäher lakamy bilen tanalýan bu beýik binanyň 160 etaji lüks ýaşaýyş jaýlary, Armani ýokary hilli mehmanhanalary, naharhanalar, sewda merkezi, parklar, her türlü konsert zallary we korporativ otaklary, sport zallary, basseynler, kitapxanalar, dynçalyş we beýlik amatlyklar, beýiklikden tomaşa ediş ýerleri, 3000 awtouloga niýetlenen duralgy we şoňa meňzeş başga da birnäçe amatlyklardan ibaratdyr. Anha dostlar, görüşüňiz ýaly. Bugün biz siziň bilen iki tane uly zat hakynda gyzykly maglumatlary aldyk. Görüşüňiz ýaly. Giňdir dünýä diýilişi ýaly. Bu dünýede gyzykly zatlar kendir. Anha dostlar, ýene-de bir videonyň soňuna geldik. We şu video siziň göwnüňizden turandyr diýip umyt edýärin. Eger şu video siziň göwnüňizden turan bolsa, gaýrat edip agza bolmagy, like basmagy we tesbir ýazmagy unutmaň. Ol siziň maňa eden ujypsyzjy goldawyňyz bolar we meni siziň üçin ýene-de täze, has gyzykly videolary taýýarlamagy höweslendirer. Inniki videoda görüşýänçek, hoş, sag bolun.